Yeni bir Müslüman doğmuşlar sonra ödülü ki men 4 yıl ver daşar yurtta yaşayanım. O din anam Hudaý taqqadan teleke işe mubtala boptur. Zina edipdir. Otam oğlunjukda da arada da ba. Yani başa oğlan dünya gelen daha yok. Oğlanları var. Öyle oğlanları. Yöne din anam şöyle elbette ýagdaý bardyr. Ahuna men şonu talak bereyim diye. Tıkkın Müslüman doğdum da. Awwala ten daşar yurtta yaşap ýa. Ay şeýle bir sabit mi? Her kimin duasy var düşman mı? Şaýat töhmet urup duramazsın. Şaýat keptir edilýärmisin. Zat ýok, gelen keptir edilýär. Eninde Hazreti Aýşe radıyallahu anha hakmyr keptir etmedi. Zat ýok, gelen keptir etýärler we Hudaý taqqatyn. Nagadar hedeyle şu tuğratında var. Keptir etýärler bilen ismi. We nagadar erkekle hedeyden ne nagadar hedeyleden gaýra şon daýaw hedeyden etýän işläbi. Nagadar erkekle de hedeyden pes bolup gelip barahin keptir etýärler hedeyin ýerinden. Erkeğin ýerinde musulman doğur. O da onun için aýdýan kep dogry mı ya dogry dämi? Muny sabit etmeli bolar. Bar sana sabit bolsa, haýdy bir tuğratında galan galypdyr ödüňe. Denana bilen öd aranda kurdum. Bağışlap beten bağışla, tövbete dolanta bağışla diýdi ýalbarda. Bağışlap beten bağışlar musulman doğun. Bağışlap bilmehende ol tem galypdyr öd şahsy ödüňe galanda. Oğluň sözüň ýetim galjak. Şeriat boýunça 2 däne şer galan, şer öňünden gelenne, şoň haýdy şerrek, haýdy şer adaňrak, şu şer adaňragy boýlanmaklygy ejada bar. Oğluň şoň ýetim galjak, başa aýal alyp bejekke, buny taklamakly ýapylmaýagdy boljak, o sen galypdyr ödüňe, näme musulman doğun öd elim öd ýakan. Şeriat boýunça şeýle bir işeden bolsa, talak bejek onda çok musulman doğun ona ejada ýok däl. Şo